Bahtır hoş geldin. Selamun aleyküm. Salam ağam, olumtunuz. Hoş Salam şükür. aleyküm. Sağ ol, ne? Xudoga shukr. Olmayan salaman mı? Ay, Xudoga shukr. Ay böyle. New Bazıları Jersey'de şu gidişin olay var. Geleceğiydim. Şeyde mi? Ha. Okey. New Jersey kovmayı ne San Francisco. San Francisco'da değildin Bahtır. Hava şu an San Francisco'da. Yani ben New Jersey'de doktorum turam ettim de. Yani o günler geçipti hava. Özüm şu an Baş, San Francisco'da. New Jersey has kovdu az значит San Francisco. Ya da Yok. San Francisco Yani. fakat. Ağam gövün için aytayım da yani. Düşünükle. Biz şu anda adamlarım yoğun şu atıyor şoklar. Aziz followerlar, takipçiler, eğer şu tema emel akıl teması ne de biraz Salesforce'dan gepleşeriz, IT'den gepleşeriz. Eğer interesni bolar diyseniz beylek adamlara şolara da haber uğratıp bilersiniz bize koşulması için. Bilen Vepada Batıran bugün bazıları gün Sunday deyince alasları geliyor. Ben özlem şöyle yöne. Türkmenler için birazcık pedal bir zat kontentler bolaysın, pedal temalar bolaysın, vaqt ayırıyaz. Kan bir vaqtam der, bir 30-40 minut nesip bolsa. Geçen geze köpa paşti bir saat edipdir. Atı kan yok, kızıklı tema oldu. Men özümem oturasım gelmedi çünkü katı kızıklı gitti. Katı kan adam son yazdı, köp sağ olun, gow temalar gepleşdiniz dip. Şoň üçin dowamyny edel dip şu gezek demetdik. Men başda aýdaýyn Wefa bilýär, ýöne Batyr senem biler ýaly kysgaça aýtyp geçeýin. Men adym Gülmet, men podcast with G dip podcast edýän, online podcast edýän, türkmen dilinde podcast edýän we şu wagt Amerikadaky türkmenler bilen başladym. Türkmen cemiyetine, community'sine. Vepa hemişe şu community'ne hem de otirdim, cemiyet şu an avtomat geldi. Geçen Musa Yusuf bilen gürleşen birazcık özüme neme verdim yani. Çeki düzen verdim diyeğinle. O da sağ olsun aytdı. Türkmen cemiyetine peydalı bolup bilecek o başta. Türkmen cemiyetine peydalı bolup bilecek temaları tapıp guruldaştık geçiriyoruz. Şu atlıkça Amerika'da, soň Ýewropa, Türkiýe, Rossiýa, nesip bolsa dogam meders nesip bolsa. Nesip oldu. Bravo. Hoş geldin 11. sanymyza Batyr. Bu 11. gepleşigimiz. Vepa özüň hakynda gysgaça bir aýtyp geçer islesen, soň Batyra geçelim. Ben geçen sefer böyle geçtim ben. Ayşmir Vefa Ural, New Jersey'de yaşayan başkalarının 80'lerin yılında Marvela Türkmen etrafında doğdum. Ondan sonra şu tarihte orta mektep bayramlarında Türkmen Mektebi. Başka vaatlar Türkmen Üniversitesi. Şeydi Amerika'da bir master etmek etti. Computer Science'dan. Dolayı geldik. IT endüstriyesinde işleyen köktenleri dipler. Batır'la bir sebeplen bir arada tanıştık New Jersey'de. Batır'ın oğlumla yatnaşardık bir yerde. Şu adam yatnaşarız. Ondan şu sebepten tanışmak nasip ettik. Ve doğruyum açsam şu Batır yer yaşlar görsem beğeniyen, bu yüzden ondan şolanın sağlığının köp olmak isteyen. Nasip olsa Türkmenlerin her nemede Orçaktan sfera diyede neyme diyede her pudokta değil mi? Yerlerin almalı nasip olsa dünyada Amerika'da, Japonya'da diyen her ösen yurdunda Türkmenler iş edenler, bu iş ediyorlar. Almış olsun ya da var ne her türlü işem varsa Suda ediyen varsa iş Türkmenler o Suda ediyen namdar ediyen işinin hile ve uyuyor koruyor. Şunların polya diyen bir dörtmek uzun atlık dememiz maksadımız değil mi? Nesip. Yaklaşık 3 minnettar. Ben doğru mesela eğerden geçen yıl belirleştim. Onun yana kurmam yok, tecrübem yok, zalim yok yönü. Adamla öğrenmeli. Ben şunun ne bileyim programa anlaşılan bir yıllık sorular verecek. Batırdan edip olsa. Programları öğrenmesi onu edeyim. Nesip olsun. Menem degen ýan Batyr ýaly oglanlary göremde inşallah sanlary köprek bolsun.
Batır bugün senden näme diýeli expectation uludur. Şoň üçin şoň üçin gowaja bir adamlary näme etmeli da impress etmeli. İnşallah. İnşallah. Özüň hakyňda bir aýtyp beräý Batır. Ben Batır Çağrıyev. Özüm şu wagt San Francisco'da yaşayan. 2012-2013 yıllarında Türkiye'de ODTÜ'de Computer Science'da başladım. Computer Engineering'de. Bachelor's ettim. Bakalaver olduklarına son University of Nevada, Reno. Amerika'da magistratura. Son Stevens Institute of Technology'de de doktorantura ettim. Ondan sonra 2 yıl yine de University of Nevada, Reno'da assistant professor yani bol işledim. Doktorantura öğrencilerim, dağıtlan vardı, okuyucularım. Doktorantura okuyucularım vardı. 2 yıl University of Nevada, Reno'da işledim. Ondan sonra Oracle'da işledim. Gdeta 1 yıl yalı. Oracle'da bilgisayar yani computer engineer, software engineer. Значит, näçinji ýylda geldin Amerika? Amerika gideta 2017 yıllar böyle ettim. 2017 ýyllarda. Endi biz geçen hepde web bilen IT hakynda, Salesforce hakynda zatda gürleşdik. Soň AI temasy açyldy. AI bilen baglanşykly gaty uly adamlaryň nemeleri var. Belki gorkulary var. Käbir adamlar begenýär. Meselem işe alınan wagty aşaktan bir olan Raman neme diýipdir. Batır aga LinkedIn'den kontakt diýerdim diýipdir. Böyle. Okay. Aşağı ediz adamlar. Aşağı soru işareti var. Şota yazsanız soruları gepleşimizin sonunda sorars. Atak hazır ekrana yazsanız ýetikler öňünden aýdaýyn. Şoň üçin aşağı yazsanız has bolar. Dowam edeli. AI hakynda biz geçen gepleşdik. AI wagşet AI näme? Şoň bilen başlaýaly. Sen bugünkü gepleşigimiziň başlagam şody. AI näme? Yani AI eger men häzir leksiýa bersem 1 saat leksiýa beren mükemmet yani şoň üçin bir kısaça jogap bermäsin şin we görüp oturan agzalarda düşünjek şekilde men formal näme many gelen aýtmasy näme okýany şunu diýmeslen. Agam sen näme maşyna bolanýar? Özüň. Honda. Honda'nın Tesla'dan yani Tesla'nın Honda'dan tapady näme agam? Ol elektrikli menki näme gaz bilen benzin bilen O işleýär. var. Onun dışında näme tapadylar? Meselem Tesla'nın öde gitdiýär diýip. O özü gidýär. Yani aslında pikir etsek yani abişli maşinlardan Honda, Toyota ýaly maşinlardan Tesla'nın bir tapady elektrikli gitmesi, iki de AI bar. Yani AI bolanlar üçin hem öde gidip bilýär. Indi meselem AI diýende artificial intelligence diýip yani. Şoň meselem birinji nämesi intelligence, doğru? Intelligence onda yani zeki denýär. Akıllı. Yani meselem Honda näme üçin akıllı däl, Tesla näme üçin akıllı? Çünkü Tesla meselem ýolda çukur görse, gras bolup bilýär, kırmızı ışık görse durup bilýär. Yani adamın akıllyň gerek bolan ýerlerinde Tesla'da şu akıl bar diýmesedim. Ýöne meselem indi akıllar düşündik intelligence nämeligini. Ýöne indi artificial näme emeli. Yani Honda'da aslında maşinlarda akıl var mı? Yok. Ýöne Tesla biz akıllı maşin diýäs. Näme üçin biz aklı ona bir şekilde goşduk. Yani emeli bir şekilde goşduk da. Şoň üçin meselem artificial intelligence aslında yani bir sistema ýa-da bir näme bileyim bar bolan zady yani akıllı emel bir şekilde goşmak da artificial intelligence ve mene özüm şoň şeyler näme etdim tanımlayan. Ýöne meselem indi käbir kişilerde adam garşdyrýar. Machine learning näme onda? Yani machine learning yani maşina learning näme öğretmek yani öğretmeli bir zat. Indi meselem men Tesla'ny akıllı et bilýänsem, akıllı maşin et bilýänsem şoňa näme öğreten? Machine learning bilen. Yani machine learning ulanyp Tesla'ny akıllı artificial intelligent bir maşin et bilmekden yani option. Bilmedim yani formal däl ýöne informal bir şekilde şol näme asypnamasy artık. Şuları ýalyp bolarmy atym ta üçin AI modelleri var. Şonu
şolary öwretmeň ýa-da okatmaň. Yani AI modeller var. Indi men model diýsem, köp kişi model näme diýip sorar. O uje ayrı bir tema. Yani AI modeller var. Bular machine learning model diýip yani bular model diýende yani algoritma ýa-da yani şu algoritmalar ulanyp yani aslında şu algoritmalar ulanyp maşynyň özi akylly bolýar-da. Yani meselem diýeli biz özümüz kırmızı ışıkta durmalygyny karar veremizde beynimiz ulanýar, dogrymy? Ýöne maşin näme ulanýar? Şu AI modellar ulanýar. Yani AI model maşynyň beyni ýaly hereket edýär-de. Şu machine learning modellar dikkatçe. Ona meselem deep learning, neural network, classifiers yani MF girer şoň üçin. Yani bir sürü modeller var. Yani meselem birisi eger men AI uğrunda işleyen diýse, uje şol adam %90, %80 şu machine learning modellerini, AI modellerini nämetde yani üstünde işleýär, şoň üstünde işleýär. Düşünükli. Indi AI bilen bağlanşykly w основном adamlarda gorky da var. Meselem w основном ta 1980'lerde çıkan film var, Terminator. Birincisi Terminator. Soň 2-3 dik gidýär, o näçe çäli gitdi, 7-8'e çäli gitdi diýen. Şo taýda uje yani 2000'lerden 1900'lerde adamlar şol neme bilen temany açdylar. Hani maşinlar illerde maşinlar boljak, köp iş etjekler, yani olar gaty akylly bolup, soň adamlara garşy söwüş açyp adamlary kontrol altynda tutjak diýip nemeleri var. Indi şo tema bir, iki şona aýdan wagtymyz AI'ın plusy we minusy hakynda da bir aýdyp bersen. Yani AI'ın plusy yani meselem köp işleri automate deniyor. Yani automate olanda adam avtomatik etmesine kömek var. Yani şu anda olanda meselem käbir işler yani käbir işler için AI ulanyp hem etsen bolýar da. Yani meselem AI'ın pluslaryny görleşsek, AI'ın plusları käbir işleri avtomatik edilen işleri AI'lar etbilýär. Bul gowdat. Çünkü beýle bolanda uje bir adam tutup etdiğime gerek yok yani AI'nin öz avtomatik etbilýär da şu datlary. Ýöne elbet tarapy olanda yani etlädir meselem AI'lar Terminator ýaly bize garşy gitdi zat beýle zat bolar öýdemek çünkü meniň öz pikirim biz gaty uzakda yani on ýany datdan şu wagt çünkü yani meselem diýel iň akylly diýmän yani mesela bizi impress eden zat yani impress diýilende näme bolýar? Gen galdyran zatdan birisi mesela ChatGPT de şu an AI adyna. Yani mesela ýöne diýjek bolsam ChatGPT hem köp ulanmalar sen görýän yani ören gowdal yani ýalňyşlar gaty köp. Ýöne başga gorkuljak zat mesela datalarımız ulanyp bilinler. Mesela diýeli indi AI modellerini akıllı etmek için data gerek. Data olanda yani bizim şahsi informasiyalarımız bolýar, başga bir informasiyalar bolýar. Ana şu datalar yani hem ekme gerek datany şu machine learning yani AI modellerine bersen şoň bilen akylly bolýar da soň. Ana şu datalarını senin şahsi informasiyalarını zaten ulanmak mümkün. Şu buna data privacy diýip gidýär de dogry mesela data privacy yani datanın goralmasy da yani datany goramadan ulanıp bilerler yani kampanyalar çünkü kampanyalar günün sonunda onlardan pul düşünýärmi yani pul product şonuň üçin yani eger sizin datalarınız ulanıp bilinler ana şol gorkunç. İkinci gorkunç zat hem meselem diýeli käbir datlary yani AI'ya ynanyp etdirsen mesela şu wagtlar aktiv mi ulanýar yani mesela diýer bir doktora mesela X-ray bolýar, X-ray seredip şunda mesela kanser barmy, kanser bolanda rak barmy? Ýa-da şunda şu kesel barmy, ýa bunda bu kesel barmy diýip zaret bolýar. Mesela şonu AI modellerine berip AI model mana şul X-ray'de rak bar diýip biler. Mesela %90%, %99% şunda rak bar diýip biler. Ýöne şördäki 1% ýalňyşda da uje adamyň durmuşy näme diýilýär? Söz temasda. Yani buna false pozitif diýilýär. Yani diýjek bolşum birden AI ýalňyşlyk ýapsa we
o yanlışlık yüzünden de katastrofik zatlar olsa ana o evet mesela diyelim samolyot. Tamam mesela Tesla'nı öz sürtler diye mesela yani samolyotu sen mesela özün sürtüp bilmez çünkü samolyot yani apasında diyecek boşum bir sürü adamın canı hop astında olup bile şunun için AI'ın bir korkunç tarafı yani birden yanlışlık etse onda işimiz kıyım. Yani şunun için mesela AI'yı жизнева näme diliyor şu can näme solunda yani Can Hope can olan hop yerine. olan yerlerde değil de entertainment ne bileyim eğlenceler için zatlar için ulanmış olmak dolar mı kayıttı. Çünkü birisinin canı hopasını atmak var. Yani mesela diyelim ben oyun oynayatayım diyelim PlayStation'da karşı tarafım AI. Yani o yerde yanlış yapsa näme der onça vacip değil de. Yani birisinin canı hopasını atmak mümkün. Şu an için şeyler taraflar var yani. O taraf evet taraf yani. Düşündüm. Tamam yeni bir taraf şeyde worklar mı atıyor? Daha için bias diyerse şu AI'nin demelerini mesela şu adamlar öyle kullanımında her gelen informasyon bir doğru yarlar bilin kötü şeyler. Mesela neye Doğru. sorarsan tarihi bir fakt olsun ya bir başka bir mesele olsun. Ben mesela şunu doğru et kabul edeceğiz. Yani şu tarihte bir bias olma riski ama dikkat edin. Bias diye bir Türkçe Bias neyle yapıyoruz? Oy. ya bu şimdi bias teması önemli yani vajna çünkü mesela ChatGPT bilen gurulaş otursam ChatGPT mesela diyelim e, Türkmenistan paytahtı näme? Aşgabat. Toşnu mu? ChatGPT mesela diye Toşnu Aşgabat olduğundan Toşnu diyemem. Anam yok Son mu? sene sen näme çokop yani Balkanda bir şeherin adına aitbiler Daşoğlu'da bir şeherin adına aitbiler yani diyecek bolşum fakt olsa yoş Aşgabat dip Toşnu durman biler de yani muhamme mesela yani senin berýän dataň öwre mesela zatda poison attack diýip bir zat var. Poison attack bolanda mesela diýdim men datalar toplanýar, datalar toplap şoň bilen AI modellerini akylda diýerler. Indi şu datada ýalňyşlyk bar bolsa uje senin akyllı olan modelin uje ýalňyş bir şekilde öwredilipdir de. Yani men meselem diýeli eger gel men hacker yani elbet niyetli birisi ve men bilýän Facebook diýeli model näme doty? Akylly doty. Model öwre doty bir zat. Ve şola bir sürü datany, bir topar datany şoň içine berýär diýelim. Men hacker bolsam veya men uje şu datada ýalňyşlyklar goýup bersem bilgeçleýin. Uje şu akylly edilen model yani onça akylly bolmaýar da ýalňyş zadyň üstünde öwrenýär. Ýalňyş zadyň üstünde öwrense uje ýalňyş kararlar berýär. Muda yani zat diýip geçýär. Poison attack diýip geçýär. Yani industry veya research dilinde poison attack diýip geçýär ve bu zat bolup bilýär. Yani bu uje araşdyrılan tema da yani üstünde işlenen tema. Doğru. Yani sonuç itibariyle şunu deyip bilersiniz. Mesela adam yine kontrol ediyor AI. Yani AI'nin özünden bir zat tapmagy ya da özünden bir zat etmegi adamın programmasının başında bir zat etmegi mümkün değil deyip bilersiniz. Yani mümkünçülüğü var mı? Yani şöyle şunu ya sen AI'ye näme öwretsen ana şol. Yani sen AI'ye näme öwretsen şol ve AI'ye beren AI'nin niden öwrenýär senin beren datany öwrenýär. Mesela sen datanda mesela diýeli Türkmenistanyň baydagy gyzyl renkde diýip bersen AI diýer Türkmenistanyň baydagy gyzyl renkde. Çünkü sen AI'ye şonu öwretdin. Yani eger işte korkunç tarafı şu datany yanlış bir şekilde bersen AI'ye onda uje korkunç. Ve bu mesela diýelim edilerdir ki zamanda yani data arasa data tapmak ansat değil ve bunun için uje daha da diyorlar third party diýip geçýärler yani mesela freelancer ýa birisini tutýarlar diýerler şu datanı label et yani mesela ak bolsa ak kara bolsa kara diýip nämesini goý adyny goý diýär. Soň mesela diýeli men eger şu freelancer bolsa yani adam pulunu aldıktan sonra onun için önemli değil ki yani. Datany arasalan wagty onç ünsür men biler yani he şu data bilen bir machine learning yani AI modelleri yani akıllı edilecek ve bu AI modeller erte bir ürün yanlış bir karar verme mümkün değil mi mümkün. Yine pulunu alan adam yani onun için важно değil yani. Datan onç arasalan biler de on diyecek öyle.
Diýmedi, Doğru. Batyr hiç şeýle soraw. Şol data sınıflandyrma, klassifikasiýa diýerse ýa-da arasylama. Hı hı. Şol deep learning nemeler üçin gerekmi ýa ol neme etmeyim? Machine learningler esasy ilkrak nemelerdemi? Yani neural networklarda näýerek işleýär şolar? Ýene de şu data arasylama gerekli bolýarmy? Yani data arasalamak gerek bolýar. Ýöne yani deep learning modellerde data gaty köp. Yani mesela diyelim yani mesela diyelim prostoy machine learning modeller, classifier'lar dikçede mesela olar train yani olar akıl etmek için onça köp data gerek. Yani deep learning için data köp gerek bolýar. Ve gene yani statistically yani data köp benç arasa bolýar yani. Şoň üçin yani ören gaty az prosenti data bolýar. Datanyň kirli bolup biler. Ýöne datanyň yani şu kirlilik prosent artdykça uje model o däldi. Modelin ýalňyşlygy Model ýalňyş ýalňyş. bolýar. Yani muňa da dikkat edilýär. Underfitting, overfitting şonuň ýaly temalar da yani eger sen datan ýalňyş bolsa sen hem şonu dogry bir şekilde akyl etjek bolupdyň. Öyle tursaň uje model overfitting, underfitting temalary başga bir problem uje machine learning veya AI näme sferasynda da. AI meselem diýeli ýetiştiremelerde zatlarda şoňda da efektivmi ýa olarda kän bir adamlardan has gowy bilip bilermi meselem? Bilpiler yani çünkü yani sebep mesela yer titreme teması ya da başka data mesela de howany predict etme howany el bolar diýen onu predict etme onu näme şun çaklama ya da yani onun ýaly temalarda AI'lar bizden gaty gowy çünkü yani men meselem diýeli yani yer titreme son 10 ýylda haçan boldy? Yani data seyrede otursam men seyretdirecek datam sonky 10 ýyl ýa-da sonky 5 ýyl bolup ýöne AI modelleri uje yani olar maşina yani kompüter. Yani sonky 100 ýyl, sonky 200 ýyl içinde, sonky 1 milyon ýyl içinde gitdiler çünkü yani olary datam berdiň tapady ýok yani olary sonky 10 ýyl data, sonky 20 ýyl data неважно yani öğrenip bilýär. Ýöne adamyň oňa da ýok yani sabry ýok da yani men meselem diýeli mesela özüm diýelim men doktor bolsam X-ray seyredip şunda rak var ya da şunda bir kesel var ve başka kesel var. Men mesela özüm doktor ben praktikam arttırjak bolsam 100 tane pasient görürüm yani 100 tane hasta görürüm 200 tane hasta görürüm ondan sonra diýerim men dat ve profesional. Ýöne AI modeline sen 1 milyon hastanyň X-ray'ini bersen tapady ýok. O şundan öğrenip bilýärsiň. Sene berde 100 tane hastany gören näme? Model ýadar. O da 1 milyon hastanyň datasyny gören model ýadatdy. Şoň üçin birem käbir datlar, mesela meniň gözüm, mesela doktor diýelim, men hastanyň X-ray'ine seredip karar bermem. Şunda rak var ýa-da şunda rak ýok. O meniň mesela ertir iyi bilen beresem ama men ören gowy näme ederim? Karar berip bilen. Çünki kellem ýa-da o ýöne saat 5'de versen uje men öýe gitmek isleýän yani kelle da yani ya da olup var ya da men uje garrap başlasam gözüm öňkisi keskin bolman biler. Yani şoň yani faktorlar var eger adamlarda ýöne AI modellerinde oňa faktor ýok da. Yani alor ýadama ýa olary gözleri zreňesi pese düşmeýär. Doğru. Doğru. Men geçen ama aýtdym pizzeria işleden wagtym robot bolsa aljak aş edip. Çünkü bir gün jaň edýär men toyum bar, bir gün jaň edýär men kesel, irak öýe gidesim gelýär ýadadym. Şo zatlar ýok da modeli girýän, şu pizzany şu şekilde ýasaýan, bu pizzany bele ýasaýan diýip soňra. Neme diýen, kane şu tarapdary gowy. Indi köp adam meselem bilmedim, geçen Amazon bilen baglanşykly bir video gördüm men. Gatkan adam işinden çykarylypdyr. AI'lar olar üçin edýär işlerini we bular zabasowka edýärler. Ondan soň adamlaryň gorkusy bar. Biziň işimizden boşadarlar. Çünkü geçenden biz Wepa bilen hem gepleşipdik. Ol meselem käbir hirurgiýada zatlarda da ullanylýar AI'lar diýip doktor artık paşty hemme sektorlarda ullanylýar diýip häzir öýde de daşy kiçiräjik bir mesele bolsa da ChatGPT şeýle mi diýäňem luboy dilde neme diýip otyr da ýa-da meselem men öň ejemde işleýär bir ýerde bir zat gerek bolsa men başyma jaň edýän men düşündim ýa.
Onda ChatGPT yükledik telefonuna. Ecem Türkçelep ChatGPT şunu neme edip ber, tercüme edip ber diýärem. O tercüme ediyor. Ondan 10 aydan zadını ona tercüme ediyor. Ha. Şöyle neme rahatladı, hayat rahatladı. Yani adamlarda yankı nemeler var. Mesela tercümanlar diye bizim yerimizi alır, yine biri diye yine. Şon mesela geçen web aydıktı. Prompt reader diptim web'a. Şon Ha. ýaly dogry nemeler eder ýaly. Şon ýaly häzir täze çykan işler bilen baglanşykly nämeler bolupdylar. Mesela AI kontrol edýän işgärler ýa-da AI kontrol eder ýaly professiýalar barmy, nähili? Yani AI değişmiyor yani näme tema bolanýanyna bagly. Meselem diýeli Amazon'un warehouse yani garajlarında bu produkty al bu yere getir eyle datlarda AI yerini alıp çünkü onun için ansat datlar ya da sizin mesela diyelim pizza dadınızda işte pizza dükkanınızda bir tane robot varsa ve ona da bir şekilde AI koysan pizzanı şu yerden al şu stola et şu kliyente ver problema yok ya da pizzan şu şekilde tayarla bu şekilde tayarla problema yok. Yani ve o yerde mesela diyelim sizin bir pizzan yanlış tayarladı biraz veya bir pizzan aldı başka bir kliyente verdi. Yani o yerde yanlışlıklara näme var, mümkünçilik var. Yanlışlara diýende siz mesela onu dert edip durmaýaňyzda o kiçik yanlışlara, onu adamlar etdiler, bel yanlış. Fix Yani etip bolýar da. hava haýsy temada bolanýanyna bagly. Mesela Amazon'un warehouse'unda bolanýany ya da işte sizin pizza dükkanınızda bolanýany. Onun ýaly ýerde ulan bomlar ýöne diýişim ýaly mesela hastanede ulansan yani AI yanlışlık yapsa uje bolmaýar çünkü birisinin jany hop astynda bolup bilýär. Ha AI şunu edip biler yani AI doktora men %90% şu hastada rak var diyen deyipler. Yine de ikinci yani doktor yine de bir gerek gözünden geçirip rahat etmeli. Hova şu AI şunu doğru diye benim koşulyan şundaki rak kesel var. Rak keseline göre ne medeli. Becergisini verildi. Yani kavr yani kavr sferalarda AI bolplar, kavr sferalarda yine de bolplar, yine de üstünde birisi seyredip durmalı. Evet, Yani doğru hem eden okma. Yani çünkü ertesi gün yanlışlık näme olsa kim günahkar? Yani liability yani kim günahkar? Yani şoň üçin ya yine mesela kavr uje kavr sferalarda yani AI yani adamların yerine yani adamların etdiğin işini edýän adamlardan gowy etdiň ona etdiň. Şoň üçin käbir kariyera seçende käbir birazjyk pikirlenmeli. Yani mesela men uje gidip tercüman boljak diýmän men pikirimçe köp nämesi yok çünkü uje yani ses gelýär sesi näme dinleýçiden türkmençe çevir o prosto öyle AI'lar için. Yani son uje mesela demeye gidecek tercüman boljak da yani bok bilersin iş tapmarsın ýöne. Aferin olarda. Lebo çünkü ol bir sany maşynka dünýädäki näme dil bar bolsa hemmesini datasyny ýükleseň hemmesini näme diýýär. Yani şoň üçin yani diýjek bolşum kavr sferalarda hava kavr sferalarda alıp bilýär ýerine kavr sferalarda ýene de alıp bilýär ýöne üstünde ýene de bir kişi bolmaly. Meselem diýelim 10 san doktor ýerine 1 san doktor var. Prosta AI'laryň çykarýan jogaplaryny dogry ýalňyş diýip durýar. Yani alıp bilýär kavr işleri hava. Ýöne mesela siz diýdiňiz nähili işler mesela opportunity geçilýär demeye opportunity yani nähil işler ortaya çıktılar. AI'ye verecek data. Yani mesela uje adım düşünök şu an görüpler de mesela ChatGPT zat başlamadan mesela in yaş billionaire I think yani billionaire in yaş şonun kampanyasının etdiği işi AI modellerine data toplamak, arasında data vermek. Ve şu in yaş billionaire Harvard'dan ve Harvard ya da MIT ikisinden birisinde okuyarken computer science, computer engineering ondan sonra näme şeyler bir opportunity göre AI gelýär buna data toplamaly. Okunan taşlaya ondan sonra şoňa bir kampanya açýar ve şu wagt in yaş billionaire. Ve men öňkün arada CTO'su bilen oturup gepleşdim yani näme etdiň zat bizim etdiň işimiz de data toplamak diye AI modellerine data toplaýas diye. Ondan sonra men aýtdym, ýöne siz data toplanmakdyňyz kimi toplatýaňyz dedim. Doktoran turus olan adamlara bile topladık bilýär. Yani diye biz nämämiz var, özümizin işçilerimiz var diye marketplace diýip geçýär. Şöyle işçiler tapýas diye ve diye yani
doktoranturası varsa gatı köp pul berýäs. Mesela atdan da saatine $200, magistraturası saatine $100, diňe bakalavr varsa saatine $50 berýärse olaryň tek etmeli işi oturup datany näme etmeli? Datany labellamaly, Onam yani şu datany inter satmaly. internetten ýygnaýarlar onam dogry däl mi? Onam internetten näme etýär? Meselem diýeli şunu diýipdiler Amazon, mesela Amazon Alexa var, Amazon Alexa'da speaker'da yani hey Alexa, hova näl bugün? Alexa cevap berýär. Şolaň mesela bir data bir şekilde toplanýar da. Sonra şu data uje şu işçilere berilýär. Hey, şu ýerde Amazon Alexa doğru cevap berdimi, bermedimi? Bermedi. Şu ýerde Amazon No. yani şu datlar etdi. Yani şonun ýaly işlerde mümkinçilikler çykýar. Yani gowy, çünkü sen oturan yerinde öýden data rasalap pulgadan vermeli. Dogry. Dogry. Evet. Benim de yani mesela şimdi bir näse ýa-da istek şu AI-ýa data toplamak diýen bir weripe ýokdy da. Yoktu. Yani şu wagt mesela Ha, da tersten var. Facebook gat köp. Ha. Ve her temada. Mesela sen diýsen Yani geçen men mekanik sana data tap berer yani. ha. Geçen şu neme olmadan öyle şu tip prompt builder. Olar ýa bir weripe de ýokdy. Bundan Näme diýip? gerçekten. Prompt builder'lar bir yana şu nemelere ChatGPT'ye yine öz business spesifik öz business'lar bilen bağlanşyk promptlar ýalnata etmek. Ondan şolan yani weripelerde nämeler ýene bolupdylar geljekde. Ondan soň ýa-da diýeli şunu ýa-da sorag. Ýaşlara näme maksat beripdiler? AI proof nemeler, career path. AI proof diýmeli şu AI'dan biraz Yani men mesela şahsi görüşüm belli bir mesela diýeli AI diýip bar uje sen mesela diýeli mana şeýle näme diýip paraphrase edin özüm. Yani machine learning öğrenecek hemme modeller näler işleýär öğrenecek zat onu edip bilirsin. Ýöne uje o temalarda expertler bar. Yani gidip tenterde machine learning model yetiştirecek zat. O biraz meňe bolup biler. Ýöne biraz uzak hayal ýaly görünýär. Ýöne machine learning modellerini ulanyp application ulanyp näme etdiler. Ana şu taraplar ünslerinde käýtýän. Yani applied machine learning yani mesela Google'da zat etmezsen applied machine learning AI ulanyp yani applied AI diýip bilirsin. Yani AI ulanyp näme edip bolar. Ana şol tema seretmeli. Sen mesela diýelim men Google'a işe girecek ve men AI expert Google diýer men uje bir tür AI expertler barım. Sen yani senden menden oňat ve AI'ın babaları var anladın. Yani ataları var. Täze AI model geliştirecek o birazcık uzun hayal. Ýöne men AI ulanyp şul nämäni şul problema çözecek diýsen ana o bolup biler. Yani mesela diýe AI ulanjak täze derman ýasajak. AI ulanjak pasientleri näme etjek? Hastalary bejerjek. Yani şonuň ýadatlar. Yani AI ulanyp näme bolmar. Onu yani ünslermem käýtden. AI kullanmak da mesele. Значит, AI yanına kullanmak şeklinde. Aslında o has iki efektivinden bolar. Başkaça da bolar. Mesela men käwatdy social medyada content eden wagtym. Men öz edýän contentim bilen AI'ň edip beren contentiň arasynda gatyl tapagy bardy. Gatyl tapagy var. Mesela men şu wagt näme edesim gelýär, oň bilen baglanşykly maslahat sorajaksam adýana bizim mesela Türkmen tarihi hakında videolar edesim gelýär. Şo taýda AI näde bolanyp biler mesela. Şo zatda oň üçin hem ýa-da diýişimiz ýaly arasynda data gerek. Yani gerçekten gowy tarih gerek, dogry tarih gerek. Çünkü häzir mesela men käwatdy Instagram'da da hatta ýa-da TikTok'da käbir kontentler göremde de uje men kellämde şo boldy. Men soru işareti bilen seredýän videolary. Acaba diýen bu diýen belki AI mı dämi? Çünkü uje mesela 2 ýyl öň AI mı dämi bellidi. Ol nemesi gowy däldi. Häzir hiç tapawdy ýok. Yani adam emeli bir adam ýasy, emeli bir gyz goýar, emeli bir oglan goýar dänim şonu gürlediýär, geyindirýär, iýdirýär, içeriýär, aýdym aýtdyrýar. Onuň neme? Mesela geçen gördüm emeli akıllı bilen döredilen bir gyz uje aýda näçe $1000 gazanyp otyr. Wapşe real adam da, real person da. Ýöne uje pul gazanyp otyr da we şonu takip edýänlerin
90% diýen ýaly, 80% diýen ýaly. Şonuň nemedigini AI-dygyny bilen agaýdylmasy. Nu o yani şol yani AI ulanyp adam AI'ın ulan bolunjak bir nämesini tapýar we AI ulanyp şerden pulunu gazanýar. Yani men hämeten şo zat öňsürelerdim de. Ýöne meselem diýeli eger yo men derdim pul däl, men derdim jemgyýete goşant diýen bolsam, yani bana men şunu nämet bilerim. Men özüm şoň üstünde işledim. Häzir AI diýen demekim zat ýa. AI diýär akıl etmek üçin diýär train diýär muňa train. AI train etmek üçin ullakan serverler gerek, ullakan kompýuterler gerek, data centerler gerek diýilýärdi. Düşündüm. Ýöne meselem diýeli men prosto bir kampanya we men öz AI modelimi däm etmesine meniň yeterince bütjetim ýok. AI yani resource limited bolanda meselem diýel elbetde mekim AI ullakan serverlerde 10 GB RAM, 100 GB RAM, I don't know. Yani 100 tane CPU ýerde train edip biler. Ýöne resource limited 10 CPU'lu veya 10 tane core'lu veya 5 GB RAM'lı bir yerde nasıl train edilebilirler? Yani resource limited environment'ta, resource limited yerde modeller nasıl train edilebilirler? Şoňa seretmek mümkün. Sebäbi. Meselem diýer adamlar köpsi datalaryny paylaşmak islenok. Meselem men Apple näme diýär? Men meselem diýim yüzüme face recognition bar. Yüzüme seredip dat edýär. Dogry ýanlışmy? Ýöne şuradaki işleýän model uje şunu diýär. Yani ben bilemok dogry ýanlışmy? Datany men Apple'ın data centerlaryna iýeremok. iPhone'un özünde şo model diýär. Onda sonra şu. Yani iPhone şoň kellesini işledipdir. Yani iPhone dediğin resource limited bir yer yani. Bu Evet. serverda. Yani şu resource limited yerde model bir şekilde train edilýär. Bir tane application edişon ýaly yani näde resource limited yerde modellere train edilip bilinler. Yani şoňa seretseler gowap biler. İkinci zat meselem ikinci problemi yani data köp. Ýöne datanyň gelýän yerler ayrı. Meselem diýeri hastane A, hastane B, hastane C. 3 tane hastanem var. Yani hastanalar diýär men datamı paylaşmak istemyok çünkü berde hastaların özel informasiyalar vardı. Ýöne ýekece hastanın datasının üstünde model train etmektense 3 tane hastanın datasını goşsan hasta öyle çünkü data köp. Daha efektif bolýar. Başka nämelerden gelen dataları näde goşup bilersin. Hat näme şu dataların privacy'sini gorap. Yani privacy diýende şu yani private information'ı gorap nasıl goşacaksın? Yani şolda yani şu temalara seredilse şu yerlerde datamı kaýtdym mena özüm. Näme diýilir? Perspektiwa. Potensial. Potensial. Ýa. Dogry. Gepagam aýtjaksadyň. Ja, şu soru jogap berýär. Ýöne mysal üçin indi bu nämeli bolýar diýen Allah geçenlerimiz bir şekilde computer science ýa-da bir teknik gurullardan gidýänler üçin praktika diýen onu hem ekşirip bilmem gerekjek bolýan. Ýöne indi ýaşlar hünär taýlap bolanlar diňe soraýar bolmaýar-da. Başka doktor bolat gelýär, adwokat bolat gelýär ýa-ni belli terjümeçi diýär, ýene diýär. Ondan soraýar babatda yanlış saýlama diýerler, matat terpler mysal üçin. AI proof diýende mesela şu maşinleri becermek hüner diyelim, mekanik diyelim. Onu AI bilemem edilmiş kod etmez mi yani? Belki bir näçe ýyldan soň, bir näçe nämetden soň robotlar bejerdi, onu biljekler ýöne. Mesela şu işi şu wagt AI edip bilen nokta. Fizikçi bolar, teorik. Bir neme gerek. Ondan solar ýa urlar saýlanymyzda. Näme ünsürde ku? Düşündüm. Yani diýäňiz mesela men eğer bir kariyer seçdim. Şu kariyer ertesi gün AI tarafından alınacak bolsa bolmaýar. Şoň üçin näme kariyeri seçin? Näme kariyer? Şolar ýa-da soru. Yani Hatta öz gizardım ýene nimedim saýlamyza geçti o aramyzda. Ýa-da şu ChatGPT täze açyp şowat. Ama men uljan gyz indiki 12 klara etmedi. Edip bolduk. Ondan indi olara gülüşe in hay sura gitjek näme dat tip ol nime diýe. Designerlik gat şonu gorýan dat diýe. Ondan menen
Şimdi özümüz birazcık IT'nin içinde olamsan böyle şu tarafa uruksa sağ olacak ya olsun da on tamam diyeyim neme. Ay böyle anladım dedim ona edelim birazcık research diye yani gözler neme gelecekte ne ösüş olacak yine bulurlardan attan onu seyrettirdik. Bilama bir procent bir iş oynaya burada çıktı. Kaçıp 2050 yılı sen ya 2040 yılı sen yine burada şun yadı. Uğur ötüşleri yeneleri. Ona bir onun ondan sonra nemeleri dehme tak nemelerini seyrettirdik. Ondan sonra datadan internette böyle yapsaydık. Sonra burada çok ChatGPT'nin çıkan notları ben nemede yazdım. Bana dedim Os Osmanlı motivinde demek living room odaylıktır. Dizayn etmedik. Yazdım onu. Ay, olma çıkardı da. Ondan sonra ben ayettim. Ne diyeyim interior design. İyi işi dedim. Ya. Giden yalak onu da gördüm ha. Ha, belki on yalak emi olsun olmalı onu yana. Neyme de o da terbiye getirir. Diyecek böyle yani. Ha. Ondan sonra zamandan iyice aşma etti. Onları ilk kakada oradan bu nemediydi. Ben o da hatta öyle kendiydi dediydi. Sonra iyi sonunda yine de şunu ayettik. Computer Science UI UX Design'da bir hile gelip hem öz islerini nemeleri yağlayıp şu design'lık hıvısını devam etse hemen birazcık neme de olsa AI proof olur yağlık bir netice yağlık iyi sonunda. Son için yaşların matlak veremedi diğerine yankılatları neme de olur. Yani mene öz şahsi görüşüm yani näme diýip aýtsam adamlar bilen yani yani sosial skill'ler yani Hı hı. sosyal becerikleri gerektiren bir kariyera. Mene öz Hmm. görüşüm. Hı hı. Çünkü yani AI'ye sen bir koşmak bir iki koşmak 3 5 o zatları öğretilgen yöne sosyal becerileri öğretmek men pikirçe kıyın olamı kadyon AI'ye. İki AI AI'ye mesela diyeli yani sosyal becerikler öğretsenim yani her iki adam var. Yani bir kere agresif adamlar var, relaxed Hı adamları hı. var, her iki adam var. Hı hı. Yani hem mekime hitap değil de hem mekime gönüktürülebilecek bir AI model. Ben ne fikrimce geliştirmek yeni olan mukayyeten. Şunun için ne iş olsa da sosyal skill gerek olan komünikasyon yani gürleşme, Hı communication hı. gerek olan işler mukayyeten. Yani mesela diyelim prostoyda jurnalist. Yani jurnalist yani adam emmekimin ortasına girip bilmeli. Yani kreatif soruları sorak bilmeli ve o soruların yani read the room değil ya read the room. Hı hı. Yani doğru zamanda yani doğru vakti doğru yerde sorulma sorular. Yani machine learning rahatlar böyle rahatlar men ederim ki çünkü machine learning yani AI modellerinin read the room öyle bir namesi yok yani. Konsept yani yok yani. Mesela men Doğru. yani AI model neden bilsin? Yani jurnalist men göre kakar melenle şoň göre sorak bilýär. Yani Hmm. düşünýär. Yani Doğru. Doğru. diyecek bu olsun sosyal becerikleri gerek olan iş, komünikasyon gerek olan iş, şunun yadatları. İkinci zaten yani yanlış payının katı ya yanlış da hiç yer verilmeyen yer. Yer vermiyor. Pilot, Sağlık sektörüne mi yani? pilot, sağlık sektör, şunun yerlerim kaydediyorum öyle. Hmm. Doğru. Ya da yine burada doktor mesela için engineering bir taraf gelen köyde ve robotlaşma gittikçe köpürt var ya. Ama olan O var. maintenance diyecek mi, elektronikalar diyecek mi, onun yanki emirleri, portapır mekanizma yine. Şu tarafına yaşlar, emetlerin köyde bir taraftan. Yani o engineering boltlar yani mesela ben kahvaltı engineering'de şeyle terit yani mesela yılların mesela öz atam Hı hı. kalkavul yaptı. Petroleum engineer yani petrol mühendisi, Hı hı. neft gaz mühendisi, neft gaz engineer. Hı hı. Dünýäde neft gaz engineeri aba o da bizim devletimizde ya da başka neft gazdan meşgul olan devletlerde vardır. Yöne mesela mädem Amerika'da onça da edilýär yani danlamamak ya da vaktinde mesela ODTÜ'nü kutordum. ODTÜ'de mesela vaktinde mechanical engineering yani Hı hı. mekanika engineerliği. Hı hı. Katı ulu bölümdü. Edilýär computer science geçip gitti. Yani O. elektronika.
makine mühendisliği, mechanical engineering şolar top bölümlerdi yani. İlk 10 bölümler. Yönetlerdi computer science geçti. 10 yıl son computer science'in yerine başka bir dat gelipdiler. Yani bilemok. Yön diyecek boluşum onu çaklamam. Gene olur mu kayıtın? Yani Doğru. datlar aklında tutmalı da. Yani mesela medlerde computer science'e git deyipdiler mi birisine? Yok yani çünkü 5 yıl son yani gerek olur mu? 10 yıl son gerek olur mu? Bilmedim yani. Sen hem bakın computer science. Sağ feritten solma feritten hem bakın computer science. Yani supply demand yani. Doğru. Allah doğru yankı mesela men özlememden açsam aşşam mesela AI etip olmaz çünkü dozunu, suunu, kevatı yağdayına göre etmeli ol şour programma yazkırsan şour zatları etçek olsa bolar yani azıcık bir zatları itken oğatı şour zat edinde nakar başkaça oluyor da. Evet. Yani doğru. Yani buna öğren koşul yani. Mesela diyeli şartlar ütkemedi vaktinde shower kitchen, shower näme ediliyor? Mutfak. Hava. Yani shower mutfakta olsan aşçı eder. Çünkü belli yani 1 litr su koy yani ingredientler belli. Yöne şartlar uca ütkese mesela bugün benim mutfağımda işlerdi ertiyorum şunu aldım ve pahalı mutfağına koydum. Şartlar ütkese yankı model uca confusion. Tamam. Onunla neme dik bolýada? Sowur gaýtalanýan zatları Şu AI, automation yani automation. automation'a geliyor. Sartraga edipdiler. Biram ýalňyş derejesine aladypdylar. Human factor aradan aýrylýar. Ondan şol ýaly. Creativity ýetdi belki neme. Şimdi vaktımızdan birazcık azaldı. Nemeni tatbiçiklerden gelen sorulara da bir sırazı neme cevap verip bilsek demetmeni. Mesela Raman Aman geldiği soraptır. Amerika'da master ya da PhD yapmak için çok pahalı bir yer değil mi? Yoksa burs bulmak kolay mı deyip Türkçe soraptır. Men bu temada ýene-de bir saat leksiýa berip bilerim de ýöne zat çünkü özüm şu temada köp işledim. Zat Amerika'da yani bizim Türkmenlere maslahatdım yurtdaşında. Magistratura çekdiği ve gel oturma. Seyahatimde berde yani okul pulu 20 bin, 30 bin, 50 bin gidiveriyor. Eğer onça pulun varsa gelip bilirsin. Yöne magistratura çekmen dik gelsen sana hiçbir profesör sana stipendi vermeye. Çünkü ne için? Magistratura 2 yıl. Sen 2 yılda gelecek, iş edecek, iş öğrenecek, daha edecek. Onun için uca vakt geç gidiyor. Yani profesörler de bana diyor doktorantura gerekti. Doktorantura olan da 5 yıl. Yani profesör investment diyor. Mesela diye men bir okuwçyny getirmek isteyen men bunu 5 yıl işletecek diye 1 yıl şonun iş öğrenmek için 4 yılı iş etmek için geçecek ve stipendi veriyor sana. Magistratura dik gelsen seyretmeyeler. Mena garanti verilecek. Doktorantura dik gelmedi. Doktorantura dik gelene sonra yani öz pulunu tölemek mena 20-30 bin dolar töläp bilersin. Yani katygymmat ve munda da nämetli professorlar uje şu doktorantura dip gelip oturan okuwça men stipendi berjek, research assistantship diýip geçýär muňa. Men muňa stipendi berjek, bulam gelip meniň laboratoriýamda meniň işlem etmeli. Ilmi analizlem etmeli diye. Ine şeyler. Yani diýmeselim birinji işin Amerikadan bir professor tapıp şoňa men seniň bilen bile işlemek isleýän, seniň işleýän orgunda işlemek isleýän diýen olam sana bolýar. Eger görünen tursaň, test eder, daha eder bilmedim. Ondan görünen tursaň, sana stipendiýa berýär. Sen şu stipendiýany diýen Amerika ilçiliğine gitsen, seret men şu professor maşynça stipendiýa ötüp, bu meniň okul pulumam ýapdy. Men geçim üçin de pulum berýär. Şoň üçin maňa viza berýän, olar sana vizam berýär. Gelýän, doktorantura edýän. Boldy. Onda doktorantura basnyndan näme edilýär? Doktorantura tercih edilýär. Yani aslında. Yani magistratura işe yok. Kenara. Okey, saat şu an ilerlep barýarken uzatmaly isleseňiz ýöne soňky aýtjak zatlaryňyzy alyp bilerim diýip başda sende. Aýtjam, men köpüne bellekeş kretdiýen. Sol uğur sayılanlarla yenilerde suratları insert eder. AI minni bir durmuşun oladan
da. Bahçede. Hani gittiği eserim kâdi ya. Ondan şondan bir köpmen hataga goşmaly bolýar-da. Öňkü ýaly bolmajagyny gözen ötmeli. Şoňa erk etmeli. Olsa daý solar ýaly. Şimdi şeýsini okuwda, işte häkli ýurtlardaky ýerleşlere nesip bolsa. Minnettar. Tamam. Batyr senem wagt aýranyň üçine başda şonu aýdaýyn. Wagt aýranyň üçin köp sag bol. Wefa saňa da köp sag bol. Batyry refer edeniň üçin gepleşip gutoran soň YouTube'da we TikTok'da paýlaşýan. Batyr senem takipçileri aýtjaklaryň bar bolsa, soňky sözleriň bar bolsa alady. Ondan soň ýene indiki ýene programmalarda hökmany ýagdaýda görüşýärler. Ya, bor. Çağırın için köp sağ olun. Yaparlar. Refer eden için köp sağ olun. Minnettar. Tomaşaçılara. AI uğrunda benim öz maslahatım AI olanyp nämet bilen şoňy isterseňiz gowalar. O kadar. Kaldı. AI nesip bolsa AI menen şunu aýdaýyn. AI bilen birle ediljek işler bir özüňiz eden işleriňizden has efektiwny, has etkileýici we has çalp bolýar. Şoň üçin menen maslahat berýän Batyr San Francisco'da diýdim bu ýyl eşdenimçe tasa bu Evet. anarda bolar. Nesip bolsa menen barmakçy, tasa gatnaşmakçy, Wefa da belki barar. Eger şu taýda bolsa, o taýda da yüzme-yüz ýene görüşmek nesip eder inşallah. Nesip olsa yani tasa berde Stanford'da menem gürleş näme prezentasiýa üçin çağırdılar. O yerden gürlemeli nesip olsa. Görüşmek näme tema Batyr? Ay bilmedim ya. Näme tema diýse gürleşýär tamam. Tasada maslahat berýän Amerikada ýaşaýan türkmenler üçin gaty peýdaly geçýär. Tasa entak reklamasyny eders. Ene ýalňyşmyan bolsam 6-njy aýdadyň Batyr şol. İyunda. 6-njy aýda nesip bolsa, ýani 1 aý galypdyr, kän wagtym galmandyr. Ýene de türkmen vatandaşlarymyz Amerikada ýaşaýan tasa gatnaşmagyny maslahat berýän. Köp sag bolun. O indi daşyndakylar gatnaş, daşyndakylar online gatnaşyp bile türkmençe geçýär. Men aýtjak bolýan, şoň üçin asabynda türkmen vatandaşlary diýdim de. Online'dan bolýar, içinde de gatnaşyp bolýar. İçinde bolsaň bir hili has seriýoznara online meselede. Ya mysal üçin diýelik başga ýurtlardan türkmenler bolsa online. Olaram online gatnaşyp bile linki paýlaşylar. Location'ı paylaştılar neydi olacağı näçe bolsa tim bolu Batyr gatnaşyp bolsa barmasa bolmaz ama. Geçecek bolsa. Onda näme köp sag bolun, işleriňizde üstünlük çağırýanyňyz sag bolun. Sag olun. Ýene-ki programmalarda ýene görüşmek nesip eder inşallah. Sağda görüşelim.